Paytahtymyzda ilki irsäher bilen köpetdagyň etegindäki ajaýyp tebe kunjukdy Matmul Pragynyň şahryat güni münasibetli Matmul Pragy medeni seýilgäk toplumynaky Matmul Pragynyň ýadygarlygyna gul goýmak dawarasy geçirildi. Dawarada ilki bilen Türkmenistanyň ýaralywçylarynyň aýratyn hormat garawulynyň harby gullukçylary Matmul Pragynyň ýadygarlygyna hormatly prezidentimiziň adyndan gul sebedini goýdular. Soňra dawara gatnaşyjylar Beýik Matmul Pragynyň belent ýadygarlygyna gul destelerini goýdular. Bu içeri akıllar şahiriň dörejliginiň ikrar edilýäniniň o oňa uly hormat goýulýanynyň suwtnamasydyr. Ýurdumyzda medeniýet usuny eşgärleriniň hünäri bayramçylygynyň şagyrlaryna öçmejek umumy adamzat gymmatlyklaryny hemem insanperwer garaýşlary beýan eden ajaýyp söz ustadynyň hormatyna döredilen bayramçylyk bilen utgaşmagy bellenmäge münasipdir. Bu goşa bayramçylygyň bilelikde bellenmäge aýratyn mana egedir. Matmul Pragynyň baý edeb mirasy, şahirane setirleri, dörejilik bilen meşgulanýan medeniýet usuny eşgärleri, şahirler we ýazyjylar, jurnalistler, suratkeşler, heýkeltaraşlar, bagşy sazan kompozitorlar hemem artistler üçin ilham hemem görürli mektebine öwrüli. Gahrman arkadağımızın başlanıcı we ýygyderli tagallalary bilen günnägörüň görnükli akyllary Nushaw Şahir Matmulynyň ajaýyp heýkeli tebigy belentlikde guruldy. Halkynyň parahat we bagtly durmuşda ýaşaman arzu eden beýik şahir netillere çuňur paýhasy arasda duýgulary ýugurulan ajaýyp şagyrlaryny miras gallardy. Onuň geljegi gönükdilen ajaýyp goşgularynaky çuňur pikirler diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem tutuş adamzadyň hem ruhy isleglerine laýyk gelýär. Pragynyň döwlet berkararlygy, il agdyberligi baradaky arzulary täze taryhy döwürde gahrman arkadağymyzyň öňden görjüligi pekim paýhasy netijesinde hasyl boldy. Bugün biz Matmul Pragynyň arzulan ajaýyp zamanasynda ýaşaýas. Ýurdumyzyň dünýädäki belent at awraýyna şan şöhratyna gowunýas. Dawara gatnaşyjylar dünýäde beýik söz usady hökmüne ikrar edilen akyllar şahiriň ýadygarlygyna gul destelerini goýmak bilen halkymyzyň taryhyny dowamyna döreden medeni mirasyna we geçmişde öçmejek ýyl goýan beýik şahsiýetleriň dörejiligine hormat goýmagyň asly däwe öwrülerini unutdylar. Milli medeniýetiň osununy ösdürmegine, çeper dörejiligiň dünýäde ikrar edilmegine möhüm orna münasip bolan şahsiýetleriň mertebesiniň belent tutulýanyny alamatlandyran çäre gatnaşyjylar köpetdagyň belent gerişleriniň birine yerleştirilen Matmul Pragynyň ýadygarlygynyň halkymyzyň milli buýsunçyny öwrülenigini belläp, munyň üçin hormatly prezidentimize hemem gahrman arkadağymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Balkan vilayetinde bir näçe gün dowam eden medeniýet tepleri tamamlandy. Dörejilik forumy ýapylyş dawarasy berkarab otamyza medeniýet we sunat işgärleriniň hemde Matmul Pragynyň şahryat gününiň bugün giňden bellenýän toý çäreleri ötgoşup, bu senäniň bayramçylyk wakalarynyň hataryna täsiri orna eýe boldy. Medeniýet forumynyň jemleýigine oňadaşlar ýeri bilen Balkanawa şäherindäki Matmul Pragynyň ýadygarlygyna gul destelerini goýdular. Halkymyzyň dünýä beren beýik oglarynyň biri Matmul Pragy türkmen nusgawy edebiýatynyň düýbüni tutuşydyr. Soňra formatnajar Balkan vilayatynyň Balkanawa şäherindäki türkmeniň agoý binasyna geldiler. Bir ýerde medeniýet tepleriniň ýapylyş dawarasy hemde berkarar otamyzda her ýyl giňden bellenýän medeniýet we sunat işgärleriniň hemde Matmul Pragynyň şahryat güni münasibetli bayramçylyk konserti geçirildi. Çäre adamlar türkmeniň agoý binasynyň eýwanyna ýaýwanylan giň meşhur sergi bilen taşdylar. Sergide muzey gymmatlyklary şekillendiriş we amaly haşam sunugatynyň eserleri, dörli kitaplar we neşir önümler görkezildi. Bir ýerde gahrman arkadağymyzyň we arkadaly gahrman serdalymyzyň zikinden dören kitaplary möhüm ornuň berilýändigini bellemek ýakandy. Bir ýerde ajaýyp halalar, keşeler, senetçileriň eserleri, keramika, heýkeller, gadymy milli libaslar we matalar, nipis, şaýsepler, saat guralary, adaty türkmen durmuşyna degişli esbaplar görkezildi. Munyň özi ýurdumyzyň medeniýet we sunat ustatlarynyň dörejilik ukybynyň açylmagyna möhüm ähmiýeti bolan medeniýet tepleriniň köpügüşgüni häzirde eýe bolan onuň nowatdaky suwtnamasydyr. Bir ýerde hormatly prezidenti bilen garaşdyk hemşerik bir tarap Türkmenistanyň ähli halkyna iyi beren gutlugy golly. Soňra bir ýerde medeniýet we sunat işgärleriniň hemde Matmul Pragynyň şahryat güni münasibetli bayramçylyk konserti ýaýlanandy. Teatryň artistleri tarapyndan ýerine ýetirilen edep sady kompozisiýalar bayramçylyk gününe ýatlançyk bojak sowgat boldy. Soňra bir ýerde dawaratnaşlary hormatly prezident bilen gol çeken degişli karar esasynda 2027-nji ýylda medeniýet tepleriniň Daşgaly vilayatyna geçiriljek de barada da yglan edildi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygyndan gol çeken karary dawaratnaşlar ýetirli.
Bu aradaky habar Sunut forumuna Daşaly welaýatynyň gatnaşan wekiller tarapyndan şatlyk şowkun bilen kabul edildi. Daşaly welaýatynyň wekillerine 2021-nji ýylda medeni tepdilerini kabul etjekler hökmüne göçme Kuba goşurly. Sahnada ýaýwanlanan dörjülük çykyşlary, konsert atmajylaryň birlikde size şöhrat, size şan, gahryman arkadamyz, arkadaly gahryman ferdarymyz atly ajaýyp aýdamy ýerine ýetirmeklerinden tamanmany.